Bir Müslüman doğan 2 rekat namaz okuydu. Evvelki rekatte bir elham, bir kul ya eyyuhel kafirun. İkinci rekatte bir elham, bir kul huvallahu ahad. Xuda yaş ötellerin ruhunu bağışettim deyip gitti. Şo nuru biz paylaşıp dostipdir. Ama Malik ibn Dinar aydiye men ondan meylek okuymalı olacak o deyip her cımğa giyecek kabristana okuyup giderdim şonu ve şonu tamam ötellerin ruhuna bahşederdim. Vakt geçmedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi dişimde gördüm. Berekallah Malik ibn Dinar sen men ummatıma beylen hayriyet yana. Sen men ummatıma Soğabi veriyen Hudaý Taala şoň nurun beraberine sen günahlarını yusun nipte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeyle doğan etipdir. Ozal hemişe öz fikrimiz harap şi ötellere eme okuýsaň özüňe näme sowap bolýakam aýrylara barya Hudaý Taala kabul etdiňinden özüňe bolýan zat ol musulman doğanyňa ýagşylyk edeniň ýagşylyk edeniň Resulullah hoş bolýan men ummatyma ýagşylyk etýän diýip Resulullahyň hoşlugy bolsa başga näme gerek aňyrda. Gülistan-ı Sa'di aleyhirrahmede bir awadan gurrun var. 7-nji babda Gülistan'da Tifl budem ki buzurgira pursidem az bulugh. Hazreti Sa'di aleyhirrahme Ahli sünnetin ulqan ariflerinden kan yerik gelipdir. Hindistan'a vartdır, Şam'a gidipdir. Oğlancıktım deyipdir. Oğlan vaxtına tiz hoş zeren adammış. Oğlancıktım, oğlan vaxtımda ulqan alim adamdan soradım. Men haçan balyga bolýan deyipdir. Adam haçan balagaty ýetýär deyipdir. Oğlancykla haçan men medresäge gitýän diýip soraýar, bir de sorapdy. Men haçan balyga bolýan deyipdir. Ýa-da oğlanlar haçan balagaty ýetýärler. Onna olay edipdir. Derdes mestur amada az kesse nişandara. 2-5 salyk ýok falan falan. Onun kitaplarda 3 alamaty var diýär. On mäşyaş doldurmak ve falan falan balagatyň alamatlaryny aýdypdyr. Emma hakykatda birçe alamaty var diýipdir. Hakykatda bir adam balyga boldymy? Yani hatta yetişdimi? Yetişmenin birçe alamaty var diýipdir. Aya inni göreýliň Sa'di aleyhirrahman Gülistan men bustana dünýäň ýüzünde men kafir okuýar, musulman okuýar. Muni Yahudda hayırlamtu, Mesih'de hayırlamtu. Musulmanla müteessifana az hayırlanýar. Kan hayırlanaýlyň bundan. 700 ýyl berde dünýäň ýüzüne ýaýralyşyň kitaby. Şu mahdeselide eşten näziňiz Sa'diye falan yerini etiraz etipdirler. Falan yerini red etipdirler. Muni profesorlu görüpdir, muni danışmantly görüpdir, muni fowqa tahassusly gözden geçiripdir. Muni ulamala geçiripdir, pirle geçiripdir. Hiç gaýsysyn çykarp bilmändirler, jogap berip bilmändirler, boýnapdyrlar. Göreýliň şiň berjek jogaby bir adam balagaty ýeterligini biljek bolsa, aya diplom menen diýjek mukam, aya pezeşiklik mukam, aya tahassuslyk mukam, aya doktora mukam, aya ulqan täjirlik mukam, aya 50 ýaş mukam, aya öýlenmek mukam, aya bir medrege ýetişmek mukam. Näme jogap berýär göreýliň ki, muň jogabyda dünýä eşitipdi. Bu hem işte boynapdı. Der hakikat yek nişandar. Bir adam balagata yeterligini, çyn hatta yeterligini biljek bolsaň bir alamaty var. Ve anke der bend rızayı hak celle ve ala bişezan başı ki der bend hazz nefs khiş. Haysi bir insan, haysi bir mümin musulman şu 24 saatin içinde etýän işi 12 saatdan känrägi Huda için bolýan bolsa, taýinki öz nefsinden çykyp ala werde bere werde iýe werde diýen bir nefsi var. Halal haram gözleme, Huda ýada salma diýen nefsi var. Onu innemän her günne känräk wagtyny Hudaýyň rizaýaty üçin bolýan bolsa, şol adam balagaty ýetdi diýipdir. Halaty 5 ýaşynda bolsun, halaty 15 ýaşynda bolsun, halaty 40 ýaşapdyr, henüz şo bolmandyr, onda balagaty ýetenek. 50 ýaşapdyr. Emma Hudaýyň rizaýaty üçin algy milliýe ýaqymlanak, o da henüz balagaty ýetenek diýipdir. Balagatyň senni bulugyň birje alamaty bar. Aýtmandyr, ha medrekleň hiç gaýny agdamady ha. Birje alamaty bar.
Hudaý Taala'nın rızayeti üçün kärrek qymyllyye taýin köwedinden çirim. Ve her kederu in sıfat mevcut nis binezd muhakkan balıg ne şumaren. Bu alamet bolmasa onu ulamalar, muhakkik adamlar, tizhuş adamlar onu adam balagata yetmedi. 60 yaşandan olsa ona oğlancık diýip aýtdylar. Bir suret 12 tane beyt 3-4 beyt aýtdyr ikisini okuyayım. Bir suret adami şot qatri ab keçel ruzeş qarar ender rahimman. Adam olur bir forsu su böyle nutfe dedikti. Hop bir näçe on cenin molly ejesinin qarnına gally 9 ay durdy falan molly her hal dünýäge geldi. Ve gerçel salera aklu edep nis ve tahqiqaş neşayet ademi kan. 40 yaşaptı, 40 yaşanına insanın aklının dolayan vakti. 40 yaşaptır ne edepten haber var. Ne ovadan salamdan, ne naharın edebi, ne oğlanşon edebi, ne dinin edebi, ne ahun mollan edebi, ne mescidin edebi, hiç tattan haber yok. Ve gerçel salera aklu edep nis ve tahqiqaş neşayet ademi kan. Aslında ona adam dedik görmeliktir. Çünkü belagatı yetmediğin gurrun var. Neşla Sa'di aleyhirrahman veren cevap. Bunu dünyanın haberi var. Ol profesörler vaktlarını hesaplıca geçirýärler. Ola iftihar etýär, öz oğulgyny Gülistan Bustan okuyacak. Men oğlum Gülistan milya, men oğlum Bustan milya diýip aýtýarlar musahabe edenlerine. Şu Gülistan Bustan'ın aydam kepşi. Biz Müslümanlar da ders almalı şundan. Men khafa adlaj ve men adlaja balagal menzil. Erti kerwan yeter maqam, yetmer maqam, maqtada barar maqam, barmar maqam dip korkyan adam nämedir? Irden turýar da. Otobüs uğrar maqam, uğramar maqam, saat 5'te ya 4'te maşin gitjek. Şol adam nämedir? Ir turar. Her kim ir tursa maqsadyna yeter. Yaltanıp turup bol 8-9'da gözüne okulap dursa kerwan gidipdir bir de giyecek ali helak bolarsyň ahynçalla dipdir. Indi bir sual var. Yeňiljek ki hemmemde de gerek. Biz 4 saatin içinde 24 saatin içinde 12 saatdan kärrek Hudaý üçin bolmalyýanymy qyynlat. Mun asardak ýoly ýokmy? Ba. Aya 13 saat, 14 saat namaz okuyup durmaly diýdigimi? Ýok. Aya kärrek wagtyň arada bolmaly diýdigimi? Ýok. İnnemel a'malu binniyat. Amallan hemmesi niyete bağlıdır Müslüman doğulup. Beter muhem meseleş. Çayşuňy içýän, Hudaý üçin iýips. Hudaý ýaş iýipçänim dine hyzmat nesip etdi. Oğlan şoň men oturşýan, Hudaýa men mehabbet edin Hudaý üçin, oturşanyň Hudaý üçin bol. Mamulaňa gitýän, kesbekaryň menen bolýan, maşynyň menen bolýan, Hudaýa di halal rızk oğlan şoňmy getireyni, mamulaň da Hudaý üçin bol. İşiňe gitýän, halal çörek getireyni, işiňe gitdiň Hudaý üçin bol. Bir Müslüman doğanına sataşyan, Hudaý için Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diye bir sagabi bolsun, bir mehabbeti bolsun, sataşsın Hudaý için var. Sen 4 saatam şodur, şu Hudaý için et başaryan ki, ödüm döwet işin menen halal rızkın menen bolmasyn. Aya olca dälmişi, nimet ilahi dälmişi. Hemmelat niyete taalluqy var. Odalyky mufassal kan gurrunlar geçdi niyetin. Niyetiniz hayra urun Müslüman doğanlar. Hatta iyi biçeňizde. Hatta ene dädiňiz bilen oturaňyzda, hatta zinana olanşaňyz bilen oturaňyzda mehabbet edin. Gülüşüp oturaň, rezaýy Huda bolsun maksadyňyz. Şon peýgamberimiz aýdypdyr, içeriňizde mehabbet etseňiz gowudur, şo niyet bilen mehabbet edin. Ya bazıra gitýäňiz, Hudaýa halal çörek bermäňe diýip ihlas bilen gidin. Nefaqaň ýeginne, halal çörek ýeginne gelsen, rezaýy Huda boldy da. Hudaý Taala hemmäňize iman abreyden ayırman. Hudaý Taala içerleriňiz bilen, dogan garyndaşlaryňyz bilen, ýylgynyňyz bilen, hemme musulmanlar bilen ulfet mehabbete tamme bolsun. Hudaý Taala janyňyza, malyňyza, ilmiňize, amalyňyza, ihlasynıza berekete tamme bersin. İmandan tutayly, ahlakdan, reftardan, berkortdan, taarufda, gelge, gitde, mehabbette hemmesinde sedagat muhimdir. Sedagat esildir. İhlas, şunun menen etmek, yalandan bolmasızlık, nifaqi, münafıqani bolmasızlık biter muhim zattır. Bir däne
Ova bir şehir varmış. Bulan ekserinin şoğlu etýän işleri balyk tutmamış deryadanlar akbar yani gurgan ýaly suwdanlar hulasa köpsiniň şoğlu mahigiri balyk tutmamış. O hawasymyz jeme diýelik. Sadagatyň üstünden marya gurur. Ham bir adamda halk balyk tutýarmış da qaňrak bilen o çengeci wa diýe balyk düşýän. Bir adamyň qaňragy barmyşdyk. Qaňragynyň özüne çenge daktyr. Çengeti ýanyş barmak ýanak göz görünýär. Çengeti ýok, ýany şeýleje demir. Digine ýalyň hiç balyk düşük gäde. Halk barýamam balyk tutýan bolmaly, bir de qaňragyny sallap halk gaýdanda bir de boş gaýtýan bolmaly. Bir gün geçipdir, 2 gün geçipdir, bir hefte geçipdir, 2 hefte geçipdir, bir ýyl geçipdir muň üstüne. Halkda barýamam balyk tutýan bolmaly. Bir de şeýle gönje qaňragyny oklaýan bolmaly, ýany boş gaýtýan bolmaly. Ama bir gurrun yayrıya, şehrdara var ya, fermandara var ya, ustandara var ya, bir padişah keşvere var ya bu gurrun. Bir adamma bir yıl oldu, bir gün olsa, 2 gün olsa, bu koymalı vakti oldu. Bir doğru şu gün qaňrak bilen bar ya, şoň meni öwürliye balgydy yok, şoň meni on ketdi. Bir padişah şoň etýän işini aňalyp özüm şoň üstüne baraýyn diýe çağırmaya adam ol. Padişah gelýär. Hemme mahigirle balyk tutýarlar da aňalyp oty. Onda sen dost şmadyçylyşy gösgön qaňrak bilen gelip durşuňmy hawa? Hi balyk tutsaňakmy ýok? Näme etpäň sen diýipdir. Bärde de salym adam bolmaly. Ýa-da bärde öz bir däl adam bolýan motiýsin gen görjekkä da. Özüň de bir salym adam. Onda diýipdir padişaha gow hawasyň jemet. Sen sual etdiň, men jogap bermeli bolýan diýipdir. Men balyk tutup ben qaňragym dogry bolanna, fakat şu çengem dogry bolanna şähetde bardyky padişah men öýme geldi diýipdir. Eger padişah dogry bolsa da dünýä ýerek barar kam diýipdir. Nawa. Men fakat çenge barmak ýanjak demir şu dogry bolanna padişah ki hiç wagtda men öýme geljek däl. Padişahny çekdim öz öýme şu sedagat bilen, sedagat eke qaňragyň ujunda bar diýipdir. Eger sen nagy sadyk bolýan bolsaň, sen nagy dogry bolýan bolsaň dünýä näjere bolmaly diýipdir. Ine sedagaty düşündirjek bol, ozallan maksat şamışdyk. Şeý dip geri beren bir wagt olkan adamda üstüme geler, menne awja ders bererini ýamışdyk. Sedagat muhim zatdyr. Sadyk bolmalydyr. İşimizde, reftarymızda inki muhim ki evvel imanna. Şunun menen Hudaý Taala kamilen etiqady kamil bilen hazır nazır Hudaý Taala sallahu hayrun hafiza tamam müşkilatda meritçilikde dogrudur dükter Hudaý Taala sebep etip goýupdyr. Emma Hudaý ýanyt ayagyndan asylmaly däldir. Hudaý Taala doga etmeli düktere desen öz güýjüňe goý diýmeli. Hudaý ýaşyny sebep edeweri diýmeli. Sedagat hemme ýerde muhimdir. Ulaikellezine sadaku yankı ýokardaky imanna, etiqadda, reftarda, namazda, zekatda ähdlerinde wefada we qiyinçylykda sabr etýän adamlar, şunu bilen adamlar ulaika humul muttaqun taqwa arasda inne akramakum indallahi atqakum inki qowyňyz men ýamda haýsyňyz taqwa bolsaňyz şodur diýip aýtýar. Şol adamlarda Hudaý Taalaň silagly qowy berýän adamlaryndandyr. Emma şoň arasynda da qow tawzihleri berdi. Hajaqun dinin ýetabat bolsun, ahyrynda bir işara etdi bir zada. Ya Resulullah aýrylan adamla kepleşýärmi meger? Hawa kepleşýär, belki biri-birini ziyaret de etýär diýdiler. Öz türkmen aqullarymyzdan şumat men ýaşlylardan eşitdim, näçesini eşitdim. Bire ben diýişimde gördüm diýe bir arasda anamly mescitten, ibadatdan aýrylman duran adam köne ýaşly türkmen aqullarymyň birine aýtýar. Falan ahun takdir bilen falan molla diýişimde Medine bardım. Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gowny edip biljawati Hazreti Resul Ekrem de ýasaga ýaplanýan ýanak bolyp şolan ikisi bilen gurrun studiýa razaqanallah Hudaý hemmemde nesip etdirsin wakan ulkan derejedir dogallym. Aýrlandan soňra adam kepleşmegi öz ýerine belki ziyaret de etýändir. Bir ýaşulla hajda edilen miri Saltanbadaň Tazir Şohujan muessesini diýişimde gördüm diye ýokardan uçyp geldi diye salamu aleyk we aleyk tazir ýerden gelýän. Onna Hoca Ahmet Yesewiň ziyaretindan gelýän diýdi. Şoň menen salamu aleyk edip oturşyp gelýän diýdi. Hoca Ahmet Yesewi diýilýän adam ýüz sofasy bilen derýaýy Hajaryň üstünde eýnuhu ýer ýanyna gadyp ýörük geçen adam. Köprü ýok, zat ýok, ýöne derýaň ýüzünde. Yüz sofası bilen
diyeleri bilen, yükleri bilen bile derya Hazarın ortasına varıp yana da izine öwürli diyen bir gurrunlar ba şol Hoca Ahmet Yesevi mungil mundan odal geçen adam şoň ziyaretinden gelýänini aýtdy diye. Gowy bolsak bu dünýä hemmeti muqaddematdyr, aleme berzahı we ahiretden çürimde gollum. Yahudlar Tawrat'ın hukmunu kabul etmejek bolupdyrlar. Hazreti Cibril'e dağı öter üstlerine koyupdur, kabul etýäňiz etmeýär. Etmejek bolsaňyz üstüňize oklajak, mıljaratmaly hemme. Bolýa kabul edilipdirler var. Ýene bir zat Beytül Mukaddes'in kapsyndan eňilip girmelipdir Hudaý Taala. Pespäli bol. Hudaýa günämiz geçeweri diýip. Ne eňilip girmelle bat kudret gördüler. Fakat mucizeler gördüler. Ýene de kapsan girecek bolanlaryna gaýkaryp bize däne gerek diýipdirler Yahudiler. Indi Hudaý Taala siz eňilip girin diýdi. Şoň tersine gaýtam öňküden nebeter gaýkaryp kelelerini arqaraga edip şoň tersine bize däne gerek diýipdirler. Hattatun nimelmiş. Hudaýa günämiz geçdiýmemiş. Gola habbatun bize däne gerek diýipdirler. Hudaý saklady. Şemmewni balyk tutmaň diýipdir Hudaý Taala öz hikmetiniň isteýişine görä. Ýa-ni şemmewun balyk tutmaň emma şemmewun balykla gowurdaşyp duran. Indi bizde iman gerek. Ýa-ni bula näme etipdirler? Bir howuz bejeripdirler. Şo şemmewun balykla çykanda şoňa da giriýe balyk dolada hem howuzyň onu baglap goýýarlar. Balykla gitmesin diýip. Am erti bolýar. Yekşenme on bark balıklar tutayan bolmaly. Am bizirek hokkowazy çykarallyk sebepli Hudaý Taala inni mizenneti bolly hemmesini Meymun suratynda tutdur. Öz dogan garyndaşlarynyň ýanyna gelip tanyp şol Meymun suratyny gözlerinden ýaşaktyrdylar diýär. Hazreti Ali radıyallahu anh bir owadan kefatdy. Biz hemmemize gerek burdur. Yerin ýüzünde Hudaý Taalaň gaplary känlikdir. Gaply diýen galpli. Bilýäňiz mi diýipdir galplan gowsy haýsy? Bu kadar adam aýtýan, ay men özüm gowdýa bolsam galbym gowy, ýüregim gowy, nämem gowy diýip aýtýa, tanyp bolmam, kam tanyp bolar diýipdir. Galbyň gowsy üç alamaty bardyr diýipdir. Araqquha, asfaha, aslabuha. Araqquha, asfaha, aslabuha. Üç alamaty bar. Yani in yuqasy we in sapçasy we in qatçasy. Üç tane alamat. Beter qatı bolmaly, beter yuqa bolmaly, beter sap bolmaly. Yani näme? Aslabuha fid-din. Qatı bolmaly ýa-ni dinne qatı bolmaly. Bir toýog dende namaz aýp berjek bolsa, döbeyeg dende namaz aýp berjek bolsa, Tehrana gidende namaz aýp berjek bolsa ýok bolmady. Dininde gaty bolmaly, muhkem. Galbyň gowlugynyň bir alamaty ýürek gatylyk diýdi, ýani dininde gatylyk. Toýda bol, ýasda bol, jeňelle bol, öz ýurdunda bol, başga ýerde bol, öz egilmaşyň, öz azanyň, öz tekbiriň muhkem. Hariç ýurde Çyny bilen imany we gaýyndy du. Dinine gaýyn. Biri ikilenji alamaty sap bolmalydy. Şeke şübhesi ýok. Asfaha fil yaqin. İmany sap. Galby Hudaýa dini imany we sapça. Boýdaşy bir kebaýdypdyr, hem kelasy bir kebaýdypdyr. Duasy bir kebaýdypdyr, ustad tanışlasy bir kebaýdypdyr. Indi din bardy fikri garapy galbyň gowsy bolmaýar. Her kim bolsun dinine keplenden soňra. Eger çykara bolupdyr, adam dälmedi kaýakly. Nefsiniň ýüzüne geçip beren. Dost aýtdy, şagird aýtdy, usta aýtdy, hem otagym aýtdy, hem kelasym aýtdy. Şoň menen dinine fikri harap bolup düşýär. Ada okuýsaň bolýar, okuyma bilen dine hyzmet etip bolýar adam hawa, o namaz okuyma, nämerik okuyup bermäň. Nauzubillah. Hudaý saklady. Şekefe eşitipdir. Indi fikri harap, ay okuymasam da bolacak. Ya be bol galbym gowsy diýär. Ustad danışýar aýtsan, boýdaş aýtsan, dost aýtsan, her kim aýtsan. Allah. İki ayaklı bolandan sonra
asfaha fil yakin. Havasını cem edin dostlar. İmanını sap. Hudaya ve dine imanı var. Farz etiptir Huday. Kelime-i şehadet, namaz, arada, malından zekat, yüzün göster hacca gitmek. Ve tamam başka dinin büyüründe atlar. Üçüncü, deslap kısa katı olmalı dininle. İkilenci, sap yürek bolmalı, yüreğin kovusu olacak bolsa. Yani imanınla sap. Üçüncü, arak koyak. O tağda katı değil, inni yuqa değil. Öz Müslüman doğanına yüreği yuqa. Ayal doğanına yüreği yuqa. Erkek doğanına yüreği yuqa. Zenanasına oğlanışına yüreği yuqa. Bir zenanı öz adamsına yüreği yuqa. Ene dədesine oğluyuna yüreği yuqa. Ve ammeye Müslüman doğanlarına yüreği yuqa. Bes yüreklen qavsi yuqa olmalı. Yani Müslüman doğanlarına. İkilencisi katı olmalı. Dinine katı olmalı. Üçüncüsü sap olmalı. İmanına sap olmalı. Yine yüreklen qavsi şey. Her kim öldürüyorunu gör verme. Huday Teala kalbine muhur vasiyet ediğine ama beyle Rahmanur Rahim Huday Teala'dır. Bunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Ravahul Bezzar Kenzul Ummal'da var. Et-tabi'u muallakun bi qaimetil arş. Muhur arşın bir sütüllerinden sallanıqlığı deyiptir. Bir muhur diyeni kalba vurulandan sonra onu imanla sonra bolmayak kefede düşünmelerden tamam. Muhur arşın bir sütünden sallağılca du. فَاِذَا انْتَهَكَتِ الْحُرْمَةُ وَعُمِلَ بِالْمَعَاسِ وَجْتُرِئَ عَلَى اللّٰهِ. Üç zat bir adamda bolsa Huday Teala şu muhrunu veriyalidir. Biri edip hormat saklamasa, edip hormatın bişet endazı geçirse, edip yırtsa. Mescido, medreso, ahuno, molo, geyimo, sakkalo, sello, azano, azanço, dino, diyaneto, böğrügo, cımgo, şın zatları, değişli zatlara bir edepçilik kepler verse, bir. Çayın başında güldürecek bolup, bir daha edecek bolup, feriştelerden çok çıkarıp, ya bir daha hormat edip saklanmasa ve günah iş edilse vecturi alallah günah iş istir Huday zat demendir. İnni Hudaya cüret et keplaveti. İyi verecek bolsa iyi versin, tutacak bolsa falanını tutsun. Hoşuma da seni nimet ediptir. Yaşama mengdeş hezaran gurrun Kur'an'ın keplaveti. Aslında Kur'an'ın ve nauzu billah eştiliyan ki aslında Kur'an'ın ve şmahal salim dum qamış tahrif olman ütgümenliğiyle. Meryem'in gurrunu 3. parada da var, 15. parada da var. Ya şoňa meňdeş, helin alkamyň terjümesini bilen Kur'any dille öwreti nauzu billah. Ene? Şu üstad bolup dursa, günah iş edilse, edep saklanmasa, ve Hudaya da dille öwrüp başlasa, ba'asallahu tabi'a. İnni muhur qaytdi, فَلَا يَعْقِلُ بَعْدَ ذَٰلِكَ شَيْءًا. O muhru vurulandan sonra doğusu ol, ağası ol, inisi ol, can çek, ağla, bağır, eger zat düşünür. Tamam ol o adam okudiptir. Huday Teala görüründür. Bel taba'allahu aleyha bi kufri. Şu zatla hurmat edip saklanmasa, günah iş edip de Hudaya da dini, Kur'an'ı da cüret ediverse, inni muhur gelli, inde meylek muha can çek, bağırın yak, ağla, ila yağından oğuşa, tamam ol, inni düşünmeye kepleri. Men bir zatlar bilmeyen nip duracaklar. Ahirki metlepte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Medine'de it bolsa öldürün deyiptir. Hemmesini. Näme? Aňardan Cebrail ferişte gelip Peygamberimize ya Resulullah öýe giýraýyn mı deyiptir. Onda gel ejazat deyiptir. Onda da giýirmendir. Daşaryk çykypdyr. Men ejazat diýdim, gelmedin deyiptir. Onda biz ferişte cemaat bir öýde eks bolsa, bir öýde it bolsa giýirmeýär deyipdir. O da öýleň bir ýerine güjük barmış. Itin çağat güjük barmış. On Peygamberimiz Medine'de it bolsa qırbaýryn deyipdir. On aýdypdyr. Bir adam it saklata, yöne ağlamadan çürüyüm it del bolsa, şikarçın koda yani yok bolle. Ya da doğru va, malı va, hükmen it gerek, bir de dev olsa, ya ekini va, hayadigin gerek zadı va, oğru ekderim kayıp korkyan hili, bir de dev olsa, keyfine saklayan olsa, güneşin soğabından bir miktar kemeliyip dudiptir da. Näme üçin? Mallan çirim saklamasa, ekinden çirim saklamasa, oyundan çirim saklamasa,
Awdan çürüm saklamasa nämeden çürüm saklamaly? Ya bir musulmana eziyet bolýar. Ya bir aňyrdan gelen mihmany gorkuzmak bolýar. Ya da ýöne geçip barýan adama mızahym bolmak bolýar. Periştäňde öýe girmegine many bolýar. Özü de duran nejis agzynyň suwuda hafa bolýar. Ondan sonra hem de gerekmeyecek peýdasy zada wagtyny geçirmek bolýar musulman dogalla. Bir peýgamberimiziň mübarek sözünden de ders alaýlyň. Dördüncüsi, gijewini ýedinde ýortup tamam ömrüni kesbin ýedinde geçirmesin diýipdir. Hatdan aşa özüne kesbden çym agran bermesin diýipdir. Gülistan Sa'diyde ajyp bir misal getiripdir şuna. Ähli sünnetin ulkan o kitaplarynyň biridir Gülistan Sa'di, Bustan Sa'di. Sa'di aleyhirrahman özüne urup düşen waka bolupdyr. Bir gün jazireye kişde gelip berdim diye bir ulkan bazarganyň biri meni ýanyna çağırdy. Ay gel Sa'di bidine ulkan alim adam, weli adam, şair adam. Amny gel dip otagyny ölçüpdir ulkan bazarganyň biri. Amay gije ondan mundan verilmäge durupdyr ýanky bazargan. Aýtdyr, ay Türkistanyny bir towarda atlanma. Hindistan'da bir tawar sermayam ýaty. Bide bir gawaly ýero, palany özüm zamyn boldum, palany maňa zamyn boldy. Ay bulardan geçeýin diýipdir. İskenderiýe, Mesir'in benderine gidip ýaşasyma gelýär. Ay ýöne şu derýasyndan gorkýan diýipdir. Ýöne diýipdir ýanky adam, ey Sa'di, öwde bir seferim bar diýipdir. Şonu utardan diýipdir. Onda inşallah tevekkül edip oturacakman diýipdir. Sa'di diye aýtdym. An sefer kodamas. Birde seferim var, şonu tamam etdim bolýar diýipdir daýanky. Han haýdy sefer o diýdim diye. Onda aýtdy diye. İýanyň Gugerdinden Çin'e akida atam diýipdir. Çin'den nekan, Çin'in käsesinden getire atam diýipdir. Am şu öýünde durmany gün Türkiýe'ye gidip Türkiýanyň parçasından Hinde geçir atam diýipdir. Hindden ne? Gow fulady wa şon alakany gün Halep Suriýaga gaşyn geçir atam diýipdir. Suriýanyň behterin şişeleri wa on alakana günje Yemene geçir atam diýipdir. Yemenede var behterin doğallary wa diýipdir. Ondan da İran'a geçir atam, ay ondan meýlek otur atam da boljak diýmay diýipdir. Oham geler diýipdir, bir tükänme diýipdir, tewekkül edip oturuverer na diýipdir. Aham ýanky adam Sa'di aleyhirrahman aýdypdyr. Mene gurrun muradyny berdim diýipdir. Sen ne görüňden eşdeňden aýtda diýipdir. Bolýar diýipdir Sa'di aleyhirrahman. Iki beýt aýdypdyr. Anşeni desti keder aqsa yaqur. Bar salari biuftad as-sutur. Goft çeşme tenge dünya dostra. Ya qanaat porkunet ya hak gur. Ol bir kerwanmaş bar ýaka atdan ýykylyp on kenaryndan biri aýdypdyr da ýa şu barsalaryň öýdi kerwanmaşyň öýdi ýa inki kenaryndan gözäpdir onuň biri bir gaty dünýäniň ýüzünde gelip bäkä ahir teňterap ýykylan bolmaly. Gof çeşme tenge dünya